Ýamanlyk etmegi öwrenjek diýip, pälimi müň gezek ak ýoldan sowdum. Usullaryny gözläp erbet bolmagyň niçe kir hyýaly göwnüme düwdüm. Padak saljak diýip özüm ýykyldym, gybat etjek bolup gep içre ýüzdüm. Goňşymyň bagtyna gözümi dikip, bar edenje zadym bir goşgy düzdüm. Etjek ýamanlyklam ýagşylyk boldy. Şerdir öýdüp haýyr beren ekenim. Asyl men ýagşylyk edip illere soň ýamanlyk görüp ýören ekenim. Illeriň halyndan habary barlar, özüniň halyny bilmän geçdiler. Başarsam gan berdim hassa janlara, olar sagalansoň ganym içdiler. Ýamanlyk etmegi öwrenjek diýip, öwrenip bolmaýan kespdigini bildim. Şeýle agyr kärden daşrakda gezip, ýagşy bendeleriň mesdigini bildim.